Biz Amanlara geldik, Amanlara. Gutly bolsun diýmäne. Eý, Aman, ýyldyz ola. Eý. Be. Ara. Aýr, aýr. Sen aýr diýä. Aman gel adam, Aman gel dakalla. Näme dakalla? Ýykdy, Aman aýyrdymy? Aman gitdimi? Näle, gutly bolsun, ýurduň garşy alsyn. Sag bol, sag bol, saňa ýalkasyn. Ýaş bolupdyr, a. Nädýär remont? Aý paşti diýiňmi? Pulumy? Ýok. Ýöne kyn. Nädýär daýhançylyk? Ýok, gül ýaly Hudaý. Ýaşapsyň-ow. Dogrudan. Aý hereketde däl o, daň bilen turýaň, gül ýaly. Näçede turýaň? Bäşde daňdan. Bäşde turýaň? Oý, ýam aýak üstünde bäşde sen. Ýok, Öň näçde? Öň bäşde ýatýardym-ow. Ondan gara indi geldim-ä. Daňdan bäşde turup, öň indi bäri gelip ýataýjak bolýaň, bolanok-a. Gijäň kän däl-le uky. Nämedendir öýdýäň? Näme? Panjur goýdurdym-a. Ha, şu içi garaňky diýýän-de şu wagt. Gös-göni mesele däl-ow, hiç hili. Göni agşam, gije gaty arkaýyn. Ha, men muňa diwardyr öýtdüm. Ýok, ýok, üç gat-ow. Göni içi Beh. Pul, pul. Ha, açaýmaly ýaňy. Açýaň, aýnalaňam ýygnalýar tutuş. Aýnalaňam ýygnalyp gitýär. Ha, bula meňki ýaly. Owa, owa. Hezil rawşy. Şeýtirip açaýmaly. Çal-çatyny bitip bolýar. Owa, owa. Ýa bu da fleşka. Hakykam ýagty bolan ýatyp bolanok dara. Ýok, o bolanok. Näçe wagt etdiler? Bir iki aýdyr-da. Ýok, o nämäň bir iki aýy. Edil bir iki gün. Şu gün ikinji gün. Söz soraýar. Näçe wagt etdiler? Gördüňe näçe wagt etdiler? Ýok, serýoz üç-dört günden aýdy, şu dördünji günde. Wala. Kim etdi Amanjan? Ýyldyz panjur. Ýyldyz panjur, hä? Daş edýän eken. Ýöne ýyldyz panjury menem işleşip gördüm. Hawa, şeýle gysgajyk wagtda şeýle ylalaşykly bahadan edýändirler. Esasy belläsim gelýän zat, şeý gurluşyk edeňde wagt hemem nerwi seň serişdäňden hem gymmat zat şol. Ýöne ikisiniň hem meselesini çözýändir. Ýyldyz panjur hakyky işiniň ussatdyr. Amanjan hem iki işi birden edýär, hem daýhançylygyny hem aktýorçylygyny. Garaşyň täze işlere. Ýyldyz Panjoý. Nesip bolsa. Rabotaý. Bul oglan Begenç diýilýär. Näçe adamyň öýüniň remontyny edip, näçe adam mebelini işläp begendiren adam. Hawa, hakyky dokumentdäki adyň näme? Begenç. Begenç. Bäh. Ene-ataň bilip dakypdyr-da seň adyňy, ha? Mümkin. Ha? Mümkin. Başlamyzda mebelden başladyk 2012-nji ýylda. Soňam aýna geçip gitdik. Gije 2016-da. Men sana şony diýdirjek boldum-da. Hawa. Sen aýna ugrunda gaty adyň kän çykýar. Bolup biler. Aýna ýasanda, aý Begenje söz ýok diýýärler-de. Hawa. Şeýle sürülýändir-de, ha? Hawa, sürülýär. Bäh. Onuňam sende kän zat kän. Assortiment kän. Assortiment. Bunam özüň ýasadyňmy? Hawa, fartuk ýagşy. Şuny bar, fartugy mysal üçin şu. Fartuk skinali diýlende şuny men şu şu günde üç adam edýär diýsem ýalan sözlemem Türkmenistan boýunça. Şu zady. Şu zady Türkmenistan boýunça indi internet üç adamdan artyk edenak. Şoň biri sen. Hawa. Duş kabin diýende mysal üçin käbiri bar, mysal üçin barýar kliýentiň öýüne. Kliýentden soranak mysal üçin nähili ruçka gerek saňa gel-de, mysal. Hawa, hawa. Bizde şu ýagdaý indi dost diýes, ruçka indi şu görnüşi bar diýes, indi şu görnüşi bar Men diýes. gowy gören reňkim bar eken ha. Tutuş komplekti bar mysal. Şuňam iki görnüşi bar indi. Hawa, hawa. Ne? Şolar ýaly ýagdaýda mysal üçin biz şoňa üns berýäs, assortiment saklamak üçin, assortiment bermek üçin. Mysal Näçe görnüş başlady? 30 bar ha? Bar. 45 görnüş bar. Indi mysal üçin petliler hem şolar ýaly. Indi şu öz 10 görnüşi bar. Ýa sen gowy görýän ýaňa reňkiň. Indi. Hawa. Mysal üçin şu hiç kimde ýok diýip ýalan sözlemerin. Hiç kimde ýok. Hiç kimde ýok diýip ýalan sözlemerin. Hiç kimde ýok. Ey şu günde ýok şu. Ertir irden bolma mümkin. Bolma mümkin bu zat däl o. Dizaýny özüň edýäňmi? Dizaýn ba, indi dizaýnerler A biz noýyň ofisinde otyň ha şu wagt. Beren üçin hem bagyşla. Şu mozaika zerkalany bar, şular ýaly mozaika zerkaly zerkalany ýasamak üçin elle kesip ýasap bolar. Bundan bundan biz stanokda kesýäs. Şonuň üçin şuny ýaly figura. Bar o stanok. Bar stanok dur. Stanokda kesip islendik aýnany. Bu bular öýüň, ýaňky öýüň, ofisiň gapylaryny hem ýasaýarlar. Ýagşy Show Production-yň bet gapylaryny ýasatdyk. Ine gel görkezeýin. Bärde gaş. Ine, şu gapyny saýladyk. Näme üçin özüm arassa MDF-den dykyz. Sebäbi studiýada işlämde Dykyz, ol ine. otagyň sesi ol otaga eşidilmese gowda. Hawa. Bara ruçkalaryň 10 ýyl garantiýasy bar. Şulaň ha? Hawa, ertir sen o ruçka döwülip, dili ýitip ol aladaň ýok. 10 ýyl garantiýaly. 10 ýyl. Iki taraplaýyn-da, bärde bir görnüş. Hemmesem iki görnüş. Ýaňky ruçkalar, ýaňky Behizan dizaýn ýanym 10 ýyl garantiýaly ruçkalar. Bilip, özüm getirýäs ruçkalary. Şular ofis açyp. Hawa. Malýar sehimiz, boýag sehimiz. Ha, bu gapylaram alsana. Hawa, bular. Bul italyanski Albert Now. Hemme çek ve çek artay. Ne? Albert Now. Hemme italyan aksesuarlary. Ha, bulam bar ha. Bul ýa başga çaçylýar. Bu garmoşka, bulam Albert Now. Şeýle sihirli ip bärliken gelýär Ha, gapy. Hawa. Hawa, hawa. Bir şeýle açylýar. Wah hey. Garmoşka. Wah hey many. Buň aşagynda relsi ýok ýagşy. Beh! Öýüň içinde bölmeler üçin. Goý bile. Hawa. Edil Näçe kilo çenli göterýär? 700 kilo çenli göter, göterijilik 700 kilo çenli. Ine gara aýna bolup bilýär, goňur aýna, ak aýna bolup bilýär. Bular hem Ine, adamlar işlerini gördüňiz. Özüm birinji sapar reklama çykýar, ondan artyk zat diýibem bilenok. Şonuň üçin Begenji kom siziň begenjiňize bir sebäp. Rabotaýyn.